Begenç, ýadadym. Gaty ýadadym. Men seň ogluňa hiç hili ýagdaýda ýaranyp bilemok. Nämemişim, men oň hakyky ejesi dälmişim. Nämemişim, men seň ogluňa hakyky ejesi ýaly ene mährini berip bilmeýämişim. Seň ogluňa ýaranjak bolup, men her zat etýän. Ynanaý-da, her zat etýän. Ýöne men şonda-da näme üçin şo çaga ýaranyp bilemok. Nämemiş, men oň hakyky ejesi dälmişim. Nämemişin, men oň öz ejesi ýaly mähir berip bilemokmyşym. Meň gaty ýüregime düşýär, Begenç. Gaty ýüregime düşýär. Ynanaý, men oňa ýaranjak bolýan. Men her zat etjek bolýan. Men oň göwnüni aljak bolýan. Ýöne tapyp bilemok. Düşünýäňmi? Bu zatlar meň gaty ýüregime düşýär. Gaty erbet ýüregime düşýär. Göwher, bir çaga ene mährini berip bilmeýän bolsaň, günäni özüňden gözle. Çagany alalasaň, öýde agzybirlik ýiter. Şo çaga ene mährine zar. Bir çaga ene mährini berip bilmeýän bolsaň, meň-ä saňa sözüm ýok. Melekjan meň hakyky gyzym bolmasa-da, men ony öz bagrymdan ölen ýaly kabul edýän. Ygtyýarjanam, meňem oglum, seňem ogluň. Indem bärde biderek leksiýa okap durma-da, bar iýer ýaly bir zat taýynla.